Salam mehribanlar. İl ykbalyny, ýurt şöhradyny belinde öterýän ýyllar ýylgyryp gelýär. Gadymy taryhdan göz açalýan, milli we ruhy medeniýeti dünýä nüfusy halkymyzyň geçmişi, taryhy, sungaty arka dagyň eserine öz beýany tapýar. Bir makallar üstü mawut parçaly, beru sırçaly, melhemli, ýükden ýüklenen kerwanlar gatnan bolsa, bugün ýurdumyzyň polat, deňiz, derýa ýollaryna, aqlaçynlara uçýan howa ýollaryna türkmeniň gadymy medeniýeti häzirki zaman röwüşde dünýä ýaýraýar. Goý halkymyzyň bagtyýarlygy asyrlara uzasyn. Ýollar ýagtylyga, ýagşylyga tary çekilsin. Maksatly mendillere hukman ýetilsin. Ebed arkadamyzyň jansa başydyk işler elmedama rowaj alsyn. Gözbaşyny asarlardan alyp gaýdýan milli sungatymyz, halk dörejeligimiz ummanda realçyň. Şolaryň arasynda türkmeniň Küştepdi aýdymsaz destury, türkmen halkynyň gadymy we intek öwrenmeli beýik sungatydyr. Mehribanlar, bizem gepleşigimiziň şu sanyna Küştepdiň sırly dünýäsine size hoş geldiňiz diýesim gelýär. Küştepdi halk dörejeliginiň bir görnüşi bolup, türkmen toýlarynyň bedegi, adamlaryň ruhy dünýäsini baýlaşdyrýan, olaň gowun guşuny telwat etdirip göwe göterýän ajaýyp desturlaryň biridir. Haçanna ilimiz ýüzüniň tuwagy bolan terbi boýly gyýyzlar, dalçywyk ýaly çeýe we çalasyn ýigitler, türkmeniň aryna namasyna deňelýän baýdak ýaly gelinler, mehrem eneler, agar çäkmenli gojalar Küştepmäge çykanlaryna öz türkmenligine, ata-babalarynyň seniň üçin şeýle ajaýyp destury nesilden nesle geçirip, aýap, üstüne getirip saklap galandygyna guwanjyňdan ýaňa kalbyň hejana gelýär. Gözüňe guwanç ýaşlar aýlanýar. Ýel çarpyp, bu şagalaňa bütün durkun bilen goşulanyňy duýman galýarsyň. Şoň üçinem Küştepde däp destur şygyryet dälle, öz başlak bir ogur, aýdym we tans destur hukmyna garamak has kada laýykdyr. Bu zeminne güllek biten insan oğlu, yakımlı ýarlar günnek doğan insan oğlu. Entek ak sütten ganmadyk çağın, dünýäni aňmadyk çağın, käbäňiniň hudusynyň ozaly, zemin heňin duýdugyny bildiňmi? Hawa, bu ýanglanýan owat zeminiň heňidir. Harlaklar, çarlaklar, ummanlıdır umman. Öýlenmedik ýigitleň ermadan dumanna. El kıssa inni habary kimden al? Bagtyarlyk döwrüniň sunat bagyndan al. Küştepdidir gadallar ýanglansa, bir kündünde gazma dutar gyzdyryp bagşylar joşa gelýär. Hazır deňiziň tolkunlaryny utgaşyp ýanglanýan Küştepdi, deňiz tolkunlarynyň owazyny owaz, joşgyny joşgyny oşýar. Küştepdi sunugatyny kämilleşdirmekde, onu gadymy we häzirki zaman öwüşgün bilen halka ýetirmekde gadalçy Söýünmäme daganyň orny juda uludyr. Bizem Hazar deňizine gurnanan iş saparymyzda Söýünmäme daga bilen ýakymly söhbet etdik. Ol her bir sözünde öz ömrüni şeýle beýik sunugatyň içinde geçirendigine bagtyarlyk bilen gaýta noktaýa. Biz Söýün aga bilen Küştepdi söhbetimiziň arasyna ine ona şeýle sowal bilen ýüzlendik. Ilki bilen Küştepdi döredimkä ýa-da gazal döredimkä? İlki gazal döreýär. Men öz pikirimi aýdamda menem bir adamyň dosty bolýar. Onuň bu gazal bilen olam gelecek diýip söz berýär, ýöne gelip bilmeýär.
Şonda o ilki dost şonu gazal edip engel itip vete kıldın gözüme uyku gelmedi. Küştepdi. Şu yerine getirilen ilk bilen şu kadınlar yerine getiriyor, kadınlar duruyor. Sebebi şu kadimetten, şu bizim ata-babalarımızdan hiç şeyli sağ kurallar bolmalı sebepli şu zikir ulantırlar. Zikrem şu denizin, şu qoğumun, semalın sesini alttırlar. O şeyler yerine getiriyor. Ha ühe, ha ühe, ha ühe ühe. Ha ühe, ha ühe, ha ühe ühe. Kadınlar Kadir şehrine şu Türkmenistan halk artisti Hüseyin Mehmet Hudaýberdi yer etiriyor. Umum alanda Kuştepdiň özü ayın sesi bolmaly hökmen. Zikri bolmaly. Unda galan alalala dip kaptana ale o şowkunda bolmaly. Şu şowkunda niýde mutdur hamany bizi öň awçular gidip daki deňize gidende hawa ütkap ümür düşäti ümür. Hiç tat görünok. İntaf bilen o bilandy gözüsen bilak bilen ümür hiç tat görünok. Onam yankı ümür düşenden yankı doğun kardeşler var ya bulam. Kenarın eteğine gelip bir kıygırıyala. Ses ediyor. Onam yankı ümürde oturan adım ya lavr olsa dedi lavrın oklap şu bir yerde durmalı ol. Yani iklak gidiyor da o. Olmasa da yankı sesi kardeşler. Ya o bile ümür olanda doğun kardeşlerin çıkacak. Ha ses bundan ne istiyor oldu? Şu sese karşı gidiyorlar. Sebep ümür hiç de görünüyor. Küştepdi tansyp adam uruğu dünýäsine siňip, ol adam uruğu dünýäsinde ýaşap, bizim ata-babalarymyzdan, ene-mamylarymyzdan şugullara şeýle ýetip olaryň geçmişlerini, arzuwlaryny, umytlaryny, dileklerini şu küştepdi gadalaryň üstüne şu jemlemegi, şolary öz siňdirmegi bolsa, bu türkmen halkyna iň bir esasy aýdym o tant destur hasaplanýar. Haçany küştepilen wagty bütün küştep duran tomaşaçylaram şo içini öz girini bilmän galýarlar. Sebäbi küştepdi bir täsir bir esasy bir ýatdan çykmajak, öçmejek adam uruğu dünýäsine tingen bir soňatyn bir hasaplanýar. Küştepdidir gadal aýdylsa diňe ýaşlar däl, häzirki döwürmede ýaşly dinanlaram gadal aýdyp küştepmäge goşulýarlar. Ýaşlygyndan ömrüni şeýle beýik sunaty örüklen ýaşly dinanlaram Balkan welaýatynyň Akçayar folklor toparyna diýsen kän. Ol toparda halipe dinanlar ençeme ýyllar küreklep, häzirki arkadagly ýurdun bagtyarlyk gadallaryny däl küştepdileriniň höwes bilen ýerine ýetirýärler. Şeýle halipe gadalçy dinanmaz Aratat Ilyasov hem öz ömrüni beýik sunata bagyşlap kesfinden kemal tapanlaryň biri. Bagtly döwürmediň bagtly enesiniň biziň her bir sowalymyza berýän jogaby diňe jogap däl, goýaky diýersiň küştep duran ýaly bolup ýanglanýardy. Oratat aýdy şu küştepdiňi ýerine ýetirip bereniňizde näçe ýyl boldy? Şu wagt 40 ýyl boldy, 36 ýylda şu wagt çykyş edilip gelinýänne. 1982-nji ýylyň aprel aýynda dörekdik. Ene şu ýyl 36 ýyl bolýar. Diýmek şu folkloryňy dörennin şu küştepdiňi ýerine ýetirip başlap. Şondan bäri gadalaryny özüm ýerine ýetirýän ýaşul denanlaryň köpüsi şol wagtdan bäri çykyş edip gelýänler. Ene bar aralarynda ähli şol küştepdileriň ähli bölümleri boýunça çykyşlarymyzy ýerine ýetirýär. Bir näçe bölümlerden ibaret da bolar. Ilki şol kuşlaryň sesi biziň esasen gojaman hadarymyz, ýanymyzda, ýakynymyzda bolanlyk sebäpli kuşlaryň sesi, çarlaklaryň sesi bilen baglanşykly oýunlar ýerine ýetirýär. Hormatly prezidentimiz Türkmen medeniýeti adly kitabyny şeýle diýär. Milli tans dörejiligini küştepdi göz öňüne getirmek asla mümkin näl.
Küştepdi tansy türkmen tansy sanatynyň öz başy çeper keşfi idealydyr. Küştepde halkyň ruhy, dili, felsefesi, ýaşaýşa synma söýgüsi beýan edilipdir diýip bu aýdymsa sanatyna edil arkadaşymyz juda uly baha berýär. Küştepdi sunwatumyzdan biziň gaty aňyrdan gelýän sunwat we biziň şu hukuny geçenlik Kahramanlar arkadaşymyzyň bize peşkeş beren ajaýyp baky tarap Türkmenistan ýurduny biziň toy bayramlarymyzy berip durýan sunwat 7 ýaşdan 70 ýaşlymy geçenli biziň şu küştepdiňizde eýem şu kakular başlanýar, şu zikirler başlanýar. Bir gereket bilen eýem şoňa bir halkyň içki duýgusyny ýene goşup näýlek sözler aýdanda da gelişip dur. 7 bogun 8 bogunla aýdylýar sözleri. Oňa ýokman şahyr bolmak, ýazgy bolmak ýokman diýip düşünýän sebäbi aslında da küştepdiňiň görüş taryhynda da halipalardan öwrenen adamlar, işten adamlar şol halkyň pikirini sada goşmak, ýene goşmak, aýak depine goşmak diýip düşünýär. Hormatly prezidentimizin ägirt uly tagallalary bilen milli medeniýetimiz şo sanda küştepdi sunwaty tutuş dünýä ýaňsalýar. Küştepdi tansymyzy mehriban arkadaşymyz bizi diňe bir öz ýurdumyzda däl, eýsem daşary ýurtlara çykyp, daşary ýurtlara gidip, daşary ýurtlaryň sahnalarynda çykyş etmeklige mehriban arkadaşymyz giň mümkinçilik berdi. Biz özümüz şaýady bolduk, bir näçe ýurtlara gidemizde şu küştepdi tansymyzyň sözlerini düşünmeseler bu şatlyk şowkun bilen biziň küştepdi tansymyza goşulyp el çarpma bilen gyzygyny garşylaýarlar. Küştepdiňiň öň bir kengleriniň bir göçümleri bir sähelçe perdeden gopýan bolsa indi bugün onç perdetiniň ähli perdesinden gopýar. Beýle ötüş bar. Beýle başlalyň diýip başlaýan bolsa indi eýem şo başgaçarak şu küştepdi tamam bolýança 3 minutiň içinde eýem şol onç perdeniň ähli perdelerini barqaýdy. Jadylaýçy owazyny ýitiren akşysyny got. Şäwesi kenarda aýyň ışgyny küştepmäge gyýylar bile gaýdar. Düşüp alýan akly gyýylyň ışgyny şeýdip küşteperdi. Adalaydardy. Daşa döwletlerde de iş taparlyna, döwlet taparlaryna bolup görýär Kahraman arkadaşymyzyň bu özüniň ahbataty bilen daşa döwletlerde konsertlerde bolan bu da şol ýerde eýem küştepdiňiň birinji haky ýanglananyň eýem halyk öýrtürip çapak çalyp öldürüm şoňa sözüni bilmetilerim goşulýarlar hereketleri bilen şu küştepdi diýilen sunwaty ýerine ýetirende hereket etmelik mümkin näme. Kahraman arkadaşymyzyň janynyň sag bolmagyny tutýan tutmyşan gelmeden ara waşyklary we senden tüýsürümden arzu edýän. Tariha sersalamada küştepdi sanaty juda beýiklere ýetipdir. Aslynda küştepdi, küş demek nämen aňladýarka? Ata-babalarymyz şu gadymiyetde küştepdi sözüni, ýani
kuşt deyip bela veterleri bir qowmak arkaly yerine getiripdirler. Bu hakikat kuştepde gadallarynda saklanypdyr. Şeýle gadalların ilkinji nusgalarynyň biri 19-njy asyrda Molla Badur diwananyň dörejiligini gabat gelýän. Bu hakykatda doly şaýatlyk edýär. Dörlü döwürleň synagyndan geçen kuştepde täze many mazmuny eýe boldy. Kuştepde tansynyň gapdalyna aýdym aýdanlara gadalçy diýilýär. Bu aýdymlaň diwana, tanawat ýaly görnüşleri de bardyr. Bentleň arasynda kuşut, kuşut, ey ho, hey hop ýaly sözler gaýtalanýar. Ey hop ha! Şeýle edilmek bilen inniki aýdyljak bende ähen depkin merilýär. Şahir Celaleddin Rumi şeýleberläpdir öz eserinde şu aýyň günüň hereket edýän ogry bilen hereket etseň elmydama gowy hele bir dogruçylyk bilen belläp geçipdirler. Elbetde zikir häzirki döwürde özüniň ornuny kuşta geçirdi. Täbäbi halk dörejilik eserleriniň görnüşleriniň köpüsi öňkü görnüşinden täze kämilleşip täze görnüşe eýe bolýar. Hormatly prezidentimiň medeniýeti, sungaty ne derejede ünsli garaýarlygyny, alayda ýaşlaryň şu ezberlik bilen tanys edişleri bir gözüňe ýakymlylar. Alayda gelin milli eşikde bedenip dakynýan şaýhepleriniň şaňyrdasy, sesi, şirin owady şeýle bir janyny hoşa getirýär. Şeýle beýik sunuwatyň kuştepdilerini gadalaryny ýerine ýetirýän Türkmenistanyň halk artisti Amaniýew Mammedowa da öz buýuntaşly gurrunlaryna kadar tolkunlaryň aslynda şeýle beýan edýär. Şeýle giň halk döredijligimiz we şonuň içinde has ýörgünisi kuştepdi tansymyz. Ýene de ähli geçirilýän çärelerimizi täze kuştepdilerin üstüne işläp halkymyzy mehriban arkadamyzy begenip durur. Purtoton peýdalan mehriban arkadamyzyň janynyň sag başynyň dik alyp barýan işlerine diňe rowaş kazanmagyny arzu edýär. İnsanyň ömür dowamaty toýa beslenýär. İnsan tä dünýä ýynynden peýgamber ýaşyna ýetýänçe bir näçe toýlary başdan geçirýär. Eýsem kuştepdi desturmyzda ýerine ýetirýän gadallarda toýda toýlanýan dep desturlar nähili beýan edilýär. Şeýle sowal bilen bir taryhy ülkany öwrenş muzeýiniň ýolbaşçysy Azatgul Hojaberdiýew aýdylarnyk. Şoý kuştepdi diýilende ol eýem asyrlaryň aýdymyny, asyrlaryň jümmüşini tiňel sungat eser hasaplanýar. Çünki bir geçmişde taryhymyzda ser salyp görenmede de bir ene mamalarymyzyň, ýaşuly atalarymyzyň dilinden eşitden gurrunlarimizde de şeýle belläýärler. Esasy awçylyk bilen meşgullanýan ine Hazar ýakasynyň kenaryna ilkinji dören ýer hasaplanýar. Muňa misaly ine bir kenar ýakasynda ýaşaýan türkmen halkymyz şeýle şahanat halk bolanlar. Şol awa uğratışlarına da iň bärkisi şu deňize awa uğrayan gidýän ýigitlerimiz biziň ýaşuly enelerimiz, ýaşuly atalarymyz ýürüýte ak pata beripdirler. Ine misal üçin biziň enelerimiz awa gidýän şo oglanlaryň eline daşy ak mataly içine şeker salynan
düğünçege yürüýte ýanyna salyp, "Sagaman mark gelin" diýmek niýeti bilen bilen bir gara ýanky ýüpi iýişip yürüýte alaja diýerler. Şoň gazalyny aýdyp biräs ýerde. Birak bilen bir gara ne iýsen bolar alaja. Birak bilen bir gara ne iýsen bolar alaja. Awa baryan oğlanlara qaytyp gelsin bileje. Awa baryan oğlanlara tagaman gelsin bileje. Şo däpde surlar ýeten oly etrabyna has giň ýaýwanlandyrlan. Şular ýalak ýürüýte, gazalyň üstü bilen hem däpde surlary ýerine ýetiripdirler. Ozollar kenar ýakasyna ýaşaýan türkmenler işleri şogly bolan ýa-da awlary oňanna güçdepdiğini gazal aýtmak bilen ýerine ýetiripdirler. Muňa ilkiler zikir çekmegem diýilipdir. Kerwen argyşdan gelende güçdepdiğiň bir görnüşi bolan zikir çekmek bilen garşylanypdyr. Ol toy bayramlaryň bezegi bolupdyr. Ine edip arka dağımızın tagallasy bilen Türkmenistan döwletimiziň milli güçdepdisi, milli tam desturi, UNESCO-nyň maddi däl medeni gymmatlyklarynyň üýtgegsiz sanawyna girdilmegi biziň bilinç başymyzy göýge ýetirdi. Edip arka dağımyzy çäkdi sag bolsun aýdýar. Alyp barýan işlerini, ol üstünlikleriň ýaranmagyny men tüýs ýüregimden arzu edýär. Sallançyk deý ure ýaray awazanyň tolkyny Qarastırdı yarimiň ay dünýä düşer ýalkyny hey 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 dünýä düşer ýalkyny döwlet adam üçindir bir kararlyk şygary watanym arkadagym ömrimiziňe dowamy Watanım arkadağım, ömrimiziňe dowamy. Aýdym bolsun, saz bolsun, dünýäm ala ýaz bolsun. Watany bir karar eden, arkadağım sag bolsun. Esretli zaman üçün, arkadağım sag bolsun. Güçdepdiğiniň bir näçe görnüşleriniň biziň gündemimize çeni gelip ýetenligi biziň ählimize mälim. Güçdepdiğiniň ýeke depim ýa-da bir depim görnüşi iň giňden ýaýran görnüşleriniň biridir. Güçdepdiler öderini bir näçe bölmeli bölünip, olar öz görnüşleri bölünip, olaryň öderiniň her gaýsy aýratyn täsinlikleri bar. Güçdepdiň ýeke depim ýa-da bir depim görnüşi. Berkara döwletimiziň bagtyýarlyk döwründe häzirki toýдар bayramlarymyzda güçdepdiğiniň bir depim, ýeke depim görnüşini tanysçylar, folklor taparlar ýerine ýetirýärler. Güçdepdiğiniň bir depim gazallar köplenç 1-2-4 setirler özara kapýalaşy, onuň 4-nji setirleri ruba görnüşine bolup elmedama 7 bogundan ibarat bolupdyrýar. Ýene bir esasy bir görnüşleriň birde bir depim görnüşi. Bir defim görüşü bir Türkmen diyarımız ähli künjeklerinde şowkun bilen defilýän. Min gadymy gazallary o haýal ýerine ýetirip, soň ýoşuda bagtyarlyk döwrüne hatim kämilleşip, bir ýokary derejelere ýetip, hatim şowkunly, haçany şu güçdepdi, şu bir defim defilen wagtynda ol aýaklar bir gedek ýere urulyp defilýär. Yani onu folklor topar tegelik görüşünde şu ortada 2 tanagy, ya 4 tanagy şu oglan gyz şeýler ýerine ýetirýärler. Misal üçin Yüregi Türkmenistan dünya belli bolundıra küştepdi hem şadistan ay alley alley zan alley alley
Aycanlar sana yayar ey, men kurban alley hey. Bir definde 3 olam aynam tına bir diyende urlar. 1 2 3 4 bir diyende urbal ayağı. Ayağın hep şonu owa. Ava şonda bir defin göde näme şuna ajyp göde. 1 2 3 Mehriban onar görýän, her kuş depmäne özünün görnüşine söýnäş bize görkezip dur. Ay iyi. Ay iyi. Ay iyi uwe. Ay iyi. Ay iyi. Ay iyi uwe. Ay iyi. Ay iyi. Ay iyi uwe. Ay iyi. Ay iyi. Ay iyi. Ay iyi. Ay iyi. Ay iyi. İyi. Ay iyi. Ay iyi. Bir depin yurdumuzun ähli künjeklerinde kiçi ýaşyl çağlardan başlap uly ýaşylyň ählisi ýerine ýetirip bilýärler biziň yurdumyzy geçirilýän ähli çärelerde ýerine ýetirilýän şeýle hem türkmen toýlarynda ýerine ýetirilýär. Ağlamay kim ağlasın, dert berip men behawa men ağlamay kim ağlasın, ay ağlamay kim ağlasın. Ýaşulanyşlar ýalak gazal ýerine ýetiripdiler. Biziň Mehriban arkadamız bize eşretli zamanany, şular ýal ajaýyp zamanany peşkeş berdi-de. Her bir gazalçy, her bir aýdymçy özüni şu ötüp barýan ýurdumuzy, günü-günden gulaçýan Türkmenistan watanymyzy özleriniň gazallary bilen aýdymlary bilen ýerine ýetirýär-de. Bizem häzir şu ýurdumly watyp edýän gazallary ýerine ýetip bereýler. Kuş dep bir gazal aýdym, orta çykyba baryny. Kuş dep bir gazal aýdym, orta çykyba baryny. Balty ýar edýän bizi, sağ bol arkadagymy. Balty ýar edýän bizi, sağ bol arkadagymy. Küştepdiň diwana görnüşi. Küştepdiňiň diwana görnüşi. Rowaýatda aýdylyşyna görä, bir gözel gyz öz owalaryna bir owadan ýigide aşyk bolupdyr. Ol owadan ýigit awagdan wepat bolupdyr. Şonda gyz darinlap küştepdiňiň diwana görnüşini ýerine ýetiripdir. Küştepdiňiň diwana görnüşi ol öz boluşy bir täsirlerin eýedir. Mysal üçin ha divanalar ay kandadır ey, kim çağırsa sondadır. Bir yazıklı bendedir ey, moğla badır divana. Ay alley alley, can alley alley. Ay canlar sana yayara, men kurban alley. Hopa. Diwana depim var. Diwana depinde ayağın üstünde bir iki ayakta böküp oynalar. Onu käy wagtlar her hili görnüşleri var da ondan. İki depim hem diýerler, esasan şu diwana gazaly. Diwana su berellen ay döneyin kollarından ay döneyin kollarından. Divanalar ay kandadır ay kim çağırsa yaşındadır. Divanalar ay kandadır ay kim çağırsa yaşındadır. Bir yazıp dayı bizim hay mola badır. Divana hay molaya badır. Oturma kadar görünüşüne geçer. Oturma kadar görünüşü bir esasen hem şu farklı toparlar yaş kişiden yaş ulun hemmeti birigip şu yarım tegelik görünüşüne oturup aranma görünüşüne yerine getiriliyen şu kadarların bir yerdir. Ola oturan yerine aranma görünüşüne şu oturup dilege diğerler ellerini hareket edip yerine getiriyerler. Onda en sonunda şu oturma kadar cemlenene Omine ilahi omine omine
yüzlerini yüzlerine tiyilip şeyden cemleyen eken. Kuştepdi tansımızın bir näçe görnüşleri var. Kuştepdi tansı ilk bilen oturma gadaldan başlaya. Oturma gadal sözlerden, dileklerden ibaret bolýar. Oturma gadal var. Oturma gadal diýenim ne oturup diýin çalınýan gadal var arasında. Ondan oturup yerine getirilýär. Tutoy diýsem golum ýetmez, kawağıma gülüp gastyýar. O mine, o mine, o mine. Üç depdim, üç depim görnüşi. Üç depdiğinin üç depim görnüşi, bir depim, iki depimden diýseň tapawutly bolýar. Gadallarym boguntaydan tapawutly bolýar. Iki depimin her bir tetr 7 bogundan ibarat bolsa da, ol üç depimin gadaly köplenç 2-5 bogundan ibarat bolup gelýär. Ondan oturma gadaldan sonra üç depim gadaly gidýär. Üç depim gadalym tedrat bilen meňdeşirek bolupdy. Onda da heňleri, hereketleri dürli hersiniň. Ayaklaň depimine göre üç depdiler, bir depim we üç depim diýen toporlara bölünýärler. Olaň aýa gurmak tertibi de, heňe de biri-birinden tapawutlanýar. Şolardan üç depim has çylşyrymly bolup, ol ukuyuply, başarjan adamlar saýlaýar. Üç depdi toý aýdymy bolan üçin şadyan, dawaraly ähengde aýdylyp, ışık, söýgü, wepadarlyk, birek-bireň sarpasyny saklamak ýaly bir näçe dünýäwi meseleleri öz için alýar. Üç depim görünüşi esasar hem şol oturma gadal tamamlanan soňra şu üç depim görünüşine geçýärler. Olaryň ödedeginde bir aýratyn üç depim görünüşi aýyklar üç gödek defilip birege degem togtalýar. Mysal üçin neşeýlek onu jeretilýär. Ha ühe, ha ühe, ha ühe ühe. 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 Neşeýlek görüşini jeretilýär. Ata yurdum parahat, halkimi yalqi. Iyağlara maşat, ata çıkdı meneye. Arkadağıma yağışı dilega ettim beni. Sen cana can mısın? İdi diyarime bahtiyar yaşa sen valla yaşa Allah'ım. Ay alley alley canım can alley. Üç depdiň demdem görnüşi. Küştepdiğinin demdem görünüşünü yerine getiricilerin aýratyn äheň bilen demdem dip gaýtarmaklar esasyna ýüze çykypdyr. Eýsem demdem sözi näme aňladýaka? Ol käbedäki hormatly çeşmeýäniň ady bolup, küştepdiğinin demdem görünüşiniň döreýişi esasy hem aba demdem çeşmesinden gelip çykanlygy bu bize mälimdir. Bu görünüşde aýaklaryň üstüne oturup ellerini mukaddes suw hormatlap, demdem sözüni belli bir ýygydalyklykda gaýtalamaklar arkaly ýerine ýetirilmegi bu pikiriň hakykatdan daşda dälligine doly şaýatlyk edýär. Demdem görünüşi bir esasan hem şol deňiz kenaryny ýaşaýan türkmenler, şo ynançlar, umytlar, arzuwlar siňdiripdirler. Aýdyly şeýlerek. Hay demdem görmedikler pılgan kılli görmedikler pılgan kılli görmedikler pılgan Vatanımda toy bugüne, toydanın iyigey bugüne. Kuştepip adalaydı va, kalkınıp coşar gövüne, kalkınıp coşar gövüne.
Hormatly arkadaşlarımızdan sağ olsun, ömrü uzak buradan tutcan eşimi ravat olsun. Küstepdiğinin yine bir görünüşü ol zedrat görünüşü. Yani zedrat görünüşü küstepdiğinin bir ayrıtın ödülüşlü terleri var. Zedrat görünüşü yeriterini ol beyleki küstepdiğin beylik görünüşlerini ütköşürektir. Hem küstepdiğinin ayaklı görünüşleri şu çep ayaktan başlanıyor. Çep ayaklarının başlanan vaktinde onu küstepdiğin ayakları doğru sağdışıp biliyor. Zedrat görünüşünü yeriterelim. Oy zedrat ya. Can dedir ateyya hey ya Yakup mi ya elim boy tedirat hayya ha ühe ha ühe ha ühe ühe Güçletdiğin zikir görünüşü. Zikir çekmeklik etnograf Yumutxan Qaragaşxan ogly barıp geçen asyryň 20-nji ýyllaryň başlaryna Hazar ýakalarına ýaşaýan ilatyň arasyna bolup bir makala ýazdyr. Ol öz makalasynda zikir çekmekligiň hassalary emetmek, ruhy lezzet bermek, medeni din jalmak ýalyk bir manysynyň juda ullugyny ýazýar. Ayaya dostlar bir adamlara Halk täplerini öwrünji alimler, etnograflar geçen asyryň başlaryna aýratyn äheň bilen ýörüýte zikir aýdan adamlaryň Hadarýaka türkmenleriniň arasyna alaytada eten uly kümüştepe töwereklerini köp bolanyny belleýärler. Zikir şekillerini aýdylýan gadallaryň mazmuny alkyş okumak bilen baglanşykly bolup, oň sözlerini esasan Hoca Ahmet Ýasawynyň Gul Süleyman Bakırgani'nin, Bakavüddin Nağışbendi'nin, Novayi'nin, Magtumulu'nun ve Beylekin Nusgow edebiyatın vekillerinin şığır bentleri düdüptür. Zikir gadallarından ibaret bolupdyr ya. Nusgow edebiyatymyzyň vekilleri, yani Mene Babada, Celaleddin Rumi, Jami, Gaýebi'niň gadallaryny Hoca Ahmet Ýasawydan hikmetlerinden, gadallarından şol zikir aýdypdyrlar. Sebäbi zikiriň esasy ähmiýeti şol könelerimiziň aýdyşy boýunça näýle bolsa bir hassalan adamyny sagaltmak, onu ayağa kaldırmak maksady bilen aýdylypdyr. Ay kerem ba kerem hadir Huday Zikir biziň günlerimize çenli özüniň asylky görnüşinden ütkäp, ol häzir kuştepdiğinin içine singip gidipdi. Häzir zikirde aýratyn söz sanalan okdy. Diňe kuştepýänliň ruhuny götürmek üçin. Olaryň hoguny ýetirýäne heňde gapdalyna duranlar bir-birleriniň eňlerine gol salyşyp,
öňe ýyda hereketlenip oho diýişýärler. Ine şoňu zikir çekmek diýilýär. Soňlary zikir çekmegi gadal aýtmak bilen utgaşdyrypdyrlar. Gadallar dörtlüme görnüşindedir. Olar zekinli adamlar tarapyndan döredilýär. Soň dillendile geçip gadalçylaň ýadyna galýar. Aýdyşyk gadallar hasda ýörgünli bolupdyr. Deňiz ýakasynda oturan türkmenler awçylar awa gidenlerinde olary kuşlepip gadal aýdyp ýola salypdyrlar. Gelenlerine de şu ýagdaý gaýtalanypdyr. Mehribanlygyňlar Kuştepdiňiň bir näçe görnüşleriniň badygy bugünkü güni ýurdumyzda Kuştepdiň öwrenji alimler, ýürüte folklorlar, tançylar berkararda ötmeden bagtyarlyk döwrüne edýät arkadagymyň saýypynda Kuştepdi fanyatyn arşagalyp Kuştepdiň ähli görnüşleri boýunça gadallar Kuştepdiler diýip ýalar. Büyükliğin dağında, elvan güller bağında, bilvile bulup sayrayaz, devrana dolun çağında, mehriban arkadamı, bahtiyar ediyar bizi, yürekleri coşturuyar, vatan bahtiyarlığı, yürekleri coşturuyar, vatan bahtiyarlığı. Çarçara eder çarlaklar, çarmannadıra çarmanna, avadani görmedikler armannadıra armanna. Kuş tepip qadal aydın, dinlesin dünýäň yüzi. Sağ bol arkadagymı, bagtyar edýäň bizi. Sağ bol arkadagymı, bagtyar edýäň bizi. Kuştepdi fanyatyn öpürmekde koşan bir näçe ýaşuly nefliňem orny uly. Ene şolaryň birim ýürüte Balkan welaýatyna ýaşap geçen Gelli Melaýevdir. Gellagada öz döwrüne şo ýeriň ýaşaýjylarynyň aýdyşyna görä ýerine ýetirilýän bir Kuştepdiler gadallary Gellagada gözüňe getirmek asla mümkin näp gaýta nyktaýarlar. Ine geçmiş tarihimizde asırlaryň bir cümlesine singen owadlar ýetasan biziň ine ýaşap geçen bir näçe halifa kuşçu denallarymız bar. Ne oğul wagt durdywa mysal getirsek, ne gel dağa belli özüniň şol Kuştepdi tansy bilen bir dünýäniň ähli künjüňine men baryp ýetdi diýsem ýalňyşmasam gerek. Kuştepdi sanatyny ösdürmekde, kämilleşdirmekde belli adamlaryň goşundy uludur. Eseňul etrabynda 1970-1980-nji ýyllarda toýlar ýaşuly Kuştepiji Gelli Melaýevsiz geçmeýär diýip anam bilen aýtsa bolar. Toy eýeleri onu ýürüýte çağırıpdyrlar. Ýaşlaryň arasyna goşulyp, gamak ýaly ýeňil gopýan ak sakaly ýaşulyň hereketini diňe öz ýurdumyzyň däl, dünýäň ençeme ýurtlarynyň halklary da uly höwes bilen siňlapdyrlar. Toyaya gelene melekanyň şeýdi we göňüne hoşlalyň. Toyaya gelene melekanyň şeýdi we göňüne hoşlalyň. Yerine getirýän gazallary hem iki sagadyň dowamyny hem Kuştepdiýe hem gazal yerine getirýän. Indi gel daganam özüňiz gowy tanaýansyňyz, olan bir halipa şägirdlik ýoluny ýöretmekde. Indi Esenol etraby diýilende ilki bilen şo Geldi Melaýewiň bir şeýle bir şahannalyk bilen tyrlanyp gamak ýaly bolup depýän kuşdyny göreňdi. Ol eýän biziň halkymyzyň ruhy joşguny bir seplenýänligini, şonuň bir gelecekde şeýle bir Kuştepdiňiň hem häzirki döwürdäki ýaly belen tepkitlere yetjekdiginiň alamatyny şol wagt hem gören ýaly bolup görünýär. Ýaşuly Kuştepiji kino sanatyna da öz başarlygyny synap görýär. Ol Magtumul etrabyna surata düşürilen Summar toýy filminde baş gahrmanyň keşfini ustatlyk bilen janlanýar. Porşanyň Zakopania diýen ýerine baryp, şo taýda gazal çekip öýleriniň ajaýyp tançlary bilen
uly üstünlükleri kazanıp geldiler, sowgatlar aldylar. 1978-nji ýylda Eseňol Etrap Medeniyet Öýi tarapyndan döredilen Kuşdepde toparynyň agzasy Gellim Elaýew Polşa döwletine geçirilen Dağlyk Halklaryň festiwalyna gatnaşyp, festiwalyň Altyn Ýaprag adly baş bayragyna münasip bolýar. Kuşdepde Aýdym Götans desturunyň UNESCO-nyň adamzadyň maddedäl medeni mirasynyň görnükli nuskalarynyň sanawyna goşulmagy her birimiziň buýsançly başymyzy göwge ýetirdi. Kuşdepde tansyny Mehriban arkadaşymyz bize UNESCO-nyň maddedäl medeni mirasynyň sanawyna girilenligi hakynda aýdanyny hemmämiz begenip buýsanlyk ähli türkmen halky begenni buýsanly. Bagtyýarlyk döwrüniň sanat bagyna ýanglanýan Kuşdepdiler diňe öz ýurdumyza däl, dünýä sahlaryna janlanýar. Dünýäni sowurup duran sanat saatlary biziň Kuşdepde Aýdym Saat festivalymyzy türkmen diline ýerine ýetirmekler bolsa, biziň bu ýetirşi başymyzy göwge ýetirýär. Häzir dünýäň durly kunjagynda geçirilýän medeniýet günlerinde milli sanatymyz bolan Kuşdepde uly dawara bilen ýanglanýar. Dünyadaki meşhur usat aydımçılar hem şoňa höwes bildirýärler. Olaram şu Kuşdepdiň aýdyp, şu hereketleriň näli ýerine tirşi öwrenip, ol türkmen halkynyň şu Kuşdep goşantlaryny goşýarlar. Dünýäň ak ýürekli, parahatçylyk söýüjü halklaryny Aýdym tans destury arkaly bir ýere birleşdirýär. Olan ömünde Türkmenin ruhu dünyasını açıp görkezýär. Aydym bolsun, saz bolsun, dünýanyň baky ýaz bolsun. Arkada Türkmenistan şöhraty dünýä dolsun, şöhratyn dünýä dolsun. Ene mehribanlar, başlalyň dep söze başladan Kuşdepde, toýдар bayramlarda şeýle tetir bilen başladan Kuşdepde toýuň jemleýiji aýdymdyr, tansy bolup ýanglanýar. Ýöne geňem bolsa bir zat aýdysymyz gelýär, biz gepleşigimiň şu ýerine başlalyň dep başlan Kuşdep diýmediň, Kuşdep hakynda sökmedimiň soňy däl, başlanyjy bolar dep umyt edýär.
Oy berkarar döwretimiziň bagtyarlyk döwrüne edip arkadagymyzyň saýasynda güçtepdir gadallarymyz ýedikleme ýaňsaltyn edip arkadagymyzyň saýasynda medeniýetimiz, sungatymyz dünýäni sowalsyn. Ýene-de ýaýlymda görüşýänçe hoş wagtyňyz.